Salam edildiler, hemmeňiz YouTube kanalynda hoş gördük. Bu men barmakla Xitay dilini öğreten Farhan. Videomyzyň bu edeki sany Xitay dil başlanýyş kursynyň 13-nji tapawda bolar. 13-nji tapawda jemaň ady. Ta zai xue zuo Zhongguo cai na. Türkmen diline terjime etsek, ol edil häzir Xitay naharyny bişirmegi öwrenýär. Geliň onda tapawda başlaýyn. Geçen kitapaklarımızda bolşýarlar, bugün kitaplarımız hem diyaloglaryň söýlen öwrenip başlar. Bu ýerde görenler soňra täze 3 tane söz bar, gelin olary bile öwrenelim. Birinji sözüm ol wei diýip 4-nji tonu okalýar. Ol bolsa, ýani allo diýmegi aňlatýar. Yani kimdir birisi de jaňa dende, telefon edende, şonda siz ilki bilen wei diýip jogap berip bilersiňiz. Ikinji sözüm ol ye diýip okalýar. Ol bolsa, türkmençe terjime edemizde hem ýa-da hemde diýmek. Indiki söz ol xue xi diýip okalýar. Xue xi diýmek ol okumak ýa-da öwrenmek diýmekdir. Xue xi sözüni başgaça, ýani diňe xue diýip hem aýdyp bolar, ýani xue diýmek hem ol hem okumak, öwrenmek diýen manylary aňlatýar. Bu ýerde görýän bolsaňyz adam ady bar, ol Da Wei diýip iki boğun hem 4-nji tonu okalýar. Ol bu söz bolsa men türkmençe ýani Dawud diýip türkmençe şeýle terjime etdim. Gelin bolsa dialogy bile okalyň, hem de onuň türkmençesine türkmençe näme terjime edilenine garalyň. Wei, 你在做什么呢？我在看书呢。大卫也在看书吗？他没看书。他在学做中国菜呢。Gelin bolsa bu dialogdaky sözleri türkmençe terjime edelim. Wei diýmek ol alo diýmek. 你在做什么呢？şu ýerde bir zat öňsöreň, haçanda zai hem de n hieroglifleri bile gelenine, onda bu iki hieroglif sözlemde edil häzir diýen manyny berýär. Wei, 你在做什么呢？ Alo, sen häzir näme diýersiň? Zai hem de n sözleriniň ikisini bile gelenine nähili ulanyş bardy, häzir soňrak hasda jikmejik aýdyp geçer. 我在看书呢。我在看书呢。看书diýmek ol kitap okumak diýmek. Sözlem türkçe türkmençe terjime edemizde. Men edil häzir kitap okaýarym. Indiki sözlem 大卫也在看书吗？ 大卫diýmek ýani adam ady, onu Dawud diýip terjime etdim. Ye bolanna hem ýa-da hemde diýen manylary aňlatýar. Kan şu bolsa ol kitap okumak. Türkçe sözlem türkmençe terjime edemizde Dawud hem edil häzir kitap okaýarmy? Indiki sözlem 他没看书，他在学做中国菜呢。Sözlemeň birinji bölegi ol terjime edemizde, ýani ol kitap okanok. Ol edil häzir Xitay naharyny bişirmekligi öwrenýär. Şu ýerde täze söz bar, ol şö diýip ikinji tonu okalýar, ol bolsa ýani okumak, öwrenmek diýen manylary aňlatýar. Edil şu sözlemiň içinde ol öwrenmek diýen manyny aňlatýar. 做中国菜 bolsa ol Xitay naharyny bişirmek diýip şeýle terjime edip bilersiňiz.
Birinci diyalogun üstünden öğrenecek dağıtlarımız şundan ibaret. Gelin olsa inniki diyalog geçer. İkinci diyalogun üstünden bir cemi 4 saniye tarifleri öğreniriz. Olar şulardan ibaret. 上午 olanna ol irden demekle anlatır. Hasta takip edenlerde yani irden bilen gün ortağı aralığına akı vaqt. Şunu derk berlem. 上午 değilse ol irden bilen gün ortağı aralığına akı vaqta aydilyar. Ennek sedlem 睡觉 睡觉 olsa ol yatmak ya da uklamak diyen manileri anlatır. Ennek sed 电视 电视 olsa ol televizyon demek anlatır. İnsan kısa olsa ol 喜欢 bu olsa halamak ya da görmek diyen manileri anlatır. Üstlerin olsanız şu sözün sonku bölüğü ol goşuktanını kolyandır. 喜欢 Gelin olsa diyalogu bile okalın hem de onu Türkmençe tercüme edelim. 昨天上午你在做什么呢？我在睡觉呢。你呢？我在家看电视呢。你喜欢看电视吗？我不喜欢看电视。我喜欢看电影. Gelin olsa bu sözlemleri Türkmençe tercüme edelim. Bu yerde tarifi var. Ol 上午 deyip okullar ol yani irden nime anlatır. Hasta kıyademizde irdenler gün ortağın aralığına akı vaqt. 上午 Türkçe Türkmençe tercüme edemizde yani dün irden sen neme ediyardın. Yani bu yerde hem zay hem de na Europuşlar geldi. İkisi bile gelenle ol edilhadır diye manini anlatır. Ama bu sözlemde gurrun düğün irden vardı gitti. Şunun için düğün irden sen ne ediyardın demek oluyor. Türkçe sözlem Türkmençe tercüme edemedi. İndik sözlem bu sözlemde tarifi var ol 睡觉 olanla yatmak, uklamak diye manini anlatır. Sözlem Türkmençe tercüme etsek 我在睡觉呢 yani men yatırdım. Gurrun düğün irden barada gitti. Şunun için düğün irden şol vaqt men düğün irden edil şol vaqt men yatırdım. Nina sen 我在家看电视呢。我在家看电视呢。Bu yerde tarifi var. Ol 电视 deyip okullar. Bu söz olsa yani televizör demeğe anlatır. Sözden Türkmençe tercüme etsek men öyde televizör görüyordum. Yani dün irden men öyde televizör görüp oturdum. Ya da dün irden men televizör görüyordum. 你喜欢看电视吗? Bu yerde yana da bir tarifi geldi. Yani 喜欢deyip okullar olsa halamak, görmek diye manayı anlatır. Sözlem Türkmençe tercüme edemizde sen televizör görmeyi halayarsın mı? İndik sözlem 我不喜欢看电视。我喜欢看电影. Sözlemin birinci bölümünü tercüme edemizde men televizör görmeyi halamak. Sözlemin ikinci bölümü men kino görmeyi halayar. 看电影 olanna ol kino görmek, 看电视 olanna da ol televizör görmek diyen manini anlatır. İkinci diyalogun üstünden öğrenecek dağıtlarımız hemşirelerden ibaret. Gelin ne olsa bu kitapımızdaki insanki diyalogu bile öğrenelim. Bu diyalogun üstünden bir tane, 3 tane tanesi de öğreniriz. Olar şulardan ibaret. Birincisi ol gay deyip okullar ol olsa a koşulmaları anlatır.
Yani sözlemde yöneliş düşümün koşulmasını anlatıyor. Şöyle bir bilen gay dip okolentez ol sözlemde yöneliş düşümün koşulmasını anlatıyorlar. Enlik söz ol da dianhua. Da dianhua. Bu olsa can etmek ya da telefon etmek diyen manileri anlatıyor. Ahir söz olsa ol ba dip goşoktan okolar olursa madal onuk bölüğü deyip tercüme ettim bunu. Bu madal onuk bölüğü buyruk sözlümün ahirine gelip birine maslahat vermeye ya da buyruk vermeye anlatıyor. Bu arada biz hazır cikmecik yine de öğreniriz. Gelin olsa calla okalın hem de onun tercümesine karab geçelim. Mena bu calla okap çıkayım siz olsa insörüp dinlen. 83304155，这是李老师的电话吗？不是，他的电话是82304156。好，我现在给他打电话。他在工作呢，你下午打吧。Gelin olsa bu diyalogdaki sözünleri Türkmençe tercüme edelim. Şu yerde görüyen olsanız telefon belgesi verilen. Ünselen olsanız men şu sahne yani bir diyen sahne men i dip okuman yav dip başkaça okudum. Ne için böyle okurlar? Yani haçan da siz eğer yadınızda olsa biz bir diyen sahne i dip öğrendik. Ama telefon belgesinin aydınlığı şu yerde bir ütkeşme olup geçer yani birlik sahne telefon belgesinin aydınlığı okanlığı hükmen suratda yav dip birinci tonuna yav dip okumalıdır. Bu arada sonra yine de ayıp geçer. Sizin yine de bilmeli dadınız var. Haçan da telefon belgesinin aydınlığı eğer de telefon belgesi 8 saniye sahnen ibaret olsa onu ilki 4 saniye aydın. Ondan sonra sonki 4 saniye aydın. Mesela şular yani. 83304155. Şular yani 83304155. Şular yani okumalıdır. Şunu bir kağıdınızda belirleyin. Telefon belgelerinin aytılışakta men yine de sonra kağıtsa genişleyin ayıp geçer. Gelin olsa sözümün sonki bölüğüne karayaz. 这是李老师的电话吗？这是李老师的电话吗？Sözüm Türkmençe tercüme edildiğinde yani 这是bu Li muallimin telefon belgesi mi? Ya da bu Li muallimin telefonu mu? Ya bu Li muallimin belgesi mi? 不是，不是olanı yok. Yani 他的电话是82304156. Türkmençe tercüme edildiğinde onun telefon belgesi 82304156. Yani telefon belgesini okanırda Xitaycha ilki eğer 8 belgeden varat olsa ona ilki 4 belgeni okan, sahne okan, ondan sonra sonki 4 sahne okan. 82304156 şular yani. İndikisi de geçeceğiz. 好，我现在给他打电话。Bu sözlemin sübülen biz tersiz öğreniriz. Yani 打电话。打电话 demek ol can etmek ya da telefon etmek diyen manini anlatıyor. Tut sözlem Türkmence tercüme edemizde yani hav böyle men onu hazır can ediyor. Yani böyle men onu hazır can ediyor.
Indi kısalım. Ta zai gong zuo ne. Ta zai gong zuo ne. Sözlemin birinci bölügi. Ol edil häzir işleýär. Yani ol edil häzir işleýär, işläp dur. Ni xiawu daba. Ni xiawu daba. Bu sözlerin Türkmençe tercüme edemizde, bu sözlerin soňky bölügini Türkmençe tercüme edemizde, ol bolsa sen oňa öýlen jaň edäň. Şu ýerdäki ba, yani maslahat bermeli aňlatdy. Türkçe sözlerini Türkmençe tercüme edemizde, yani ol edil häzir işleýär, sen oňa öýlen jaň edäň. Diyalogdan süýlen öwrenjek zatlar şulardan bary. Gelin bolsa, endik sahypa geçelim. Gelin bolsa ümlük sözü way, yani Allah diýen söz hakda öwrenip geçelim. Kimdir birine jaň edilenne ýa-da kimdir birinin gelen jaňa jogap berilenne köplenç Allah diýen ümlük sözü ulanýar. Görýän bolsaňyz şu ýerde bir näçe meseleler berilen, gelin olara garap geçelim. Wei, Li lao shi zai jia ma? Ta bu zai jia. 去学校了. Sözüm Türkmençe tercüme etmemizdek, Allah li muallim öýdemi? Hada li muallim öýdemkä? Ol öýdi däl, ol mektebe gitdi. Indi sözüm, 喂，你是张小姐吗？对，您是. Bu diyalogu Türkmençe tercüme edemizde, yani şeylerek, Allah, sen hanım Zhang mı? 对，好啊，您是siz, yani edil şu yerde, 您是diyen demek, yani siz diyen manini anlatacaklar. Siz, yani kısadan, 喂，你在做什么呢？喂，你在做什么呢？我在看书呢。Allah, sen edil häzir näme edýärsiň? 我在看书呢. Men edil häzir kitap okuýaryn. Ümlük sözü we hakda öwrenjek zatlarym şundan barat. Gelin bolsa indiki takypa geçýär. Biler bolsaňyz, zai n sözlemde gymyly hereketiň edil häziriň özünde dowam edýänini aňlatýar. Gymyly hereketiň edil häziriň özünde dowam edýänini aňlatmak üçin işleň öňünden zai diýen hal sözüni getirip ulanmaly. Şu ýerde görýän bolsaňyz, zai diýen hal sözü ol işleň öňünden geldi. Ýa-da sözlemiň ahyryna n diýip okalýan madalonyk bölümini getirip ulanmaly. Gelin bu meseleleri bile okalyň, hem de olary Türkmençe terjime edelim. 我在睡觉呢. Seren olsaňyz, 在 hal sözü ol 睡觉, yani işleň öňünden geldi. Sözüm Türkmençe terjime edemizde, men edil häzir ýatyryn. Indi kısadan, 你在做什么呢? Sen edil häzir näme edýärsiň? 你在做什么呢? Indi kısadan, 小王在学习汉语. Seren olsaňyz, bu ýerde n sözü düşüp galandyr. Ýokarky sözlemlerde edilişiniň ýaly, yani n sözüni aýtman hem sözlem ýasasaň bolýar. Meselem, 我在睡觉, ýa-da 你在做什么? Şunun ýaly şeýle aýdanda da sözlem ýalňyş dälir, sözlem dogry sözlem. N söz düşüp galanda, yani gymyly hereketiň edil häziriň özünde dowam edýänini aňlatýar. Meselem, şu sözlemdäki ýaly, 小王edil häzir Hytaý dilini öwrenýär. Şu ýerde bilmeli adyňyz diňe, zai n guruluşynyň arasyna siz işlik goýsaňyz ýa-da işlik
işlik bilen doğruluç böyle koysanız ondan sözlem gymyly hereketin edil häzirin özünde dowam edýänini anlatýar. Siz hem sözlemleri şeýle ýasap bilersiňiz. Bu hakda öwrenjek zatlarymyz şundan ibaret. Gelin indiki sahypa geçelim. Gelin indi bolsa bu sözlemin ýokluk formasy hakda öwrenip geçelim. Sözlemin ýokluk formasy şu sözlem guruluşynda gelýär. Yani ilk bilen mey, ondan zay, ondan soň işlik ýa-da işlik sözlemi. Sözlemin ahyryna modal olup bölüm getirip bulunmak bolmaýar. Görşüňiz ýaly şu tablitsadaky yani sözlemin soňuna modal olup bölügi düşüp galandyr. Gelin bolsa bu meseleleri bile okaly. 我没在看电视。我没在看电视. Yani sözlem Türkmençe tercüme edemizde men häzir, men edil häzir televizor göränmek. 他们没在工作. Sözlem Türkmençe tercüme edemizde olar edil häzir işlänok. Ahirki sözlem 他没看书. 他没看书. Edil sözlemde yani zay sözüni aýtmaňda da bolýar. Zay sözü düşüp galanda ol edil häzir kitap okanok diýen manyny anlatýar. Ýöne siz şu görnüşdäki sözlem düzüňizde onda has bolsa mey zay diýip bulansaňyz has boljak. Eger mey zay diýip bulansaňyz sözlem hasta düşnükli bolar. Şoň üçin mey zay diýip bulanmak maslahat berýär. Indiki sahypa geçeceğiz. Gelin bolsa telefon belgisiniň aýdyş hakda öwreneli. Yani Hatay diline telefon belgisini nähili aýdalýar. Şoňa garap geçelim. Telefon belgisiniň okulşy bilen adat sanlaryň okulşynyň arasynda tapagat bar. Yani telefon belgisi bir-birden yani san okullar. Nanda şeýle telefon belgisindäki birlik sany ýaw diýip birinji tonna okamaly. Şu ýerde görýän bolsaňyz meseleler berilen gelin olary bile okaly. Ýa-da aýdyp geçipdim. Egerde telefon belgisi 80 belgiden 80 sandan ibaret bolsa onu 4-4den okamaly. Meselen 82304156. Ýene bir gede okaýyn. 82304156. Egerde telefon belgisi 7 sany belgiden ibaret bolsa, 7 sandan ibaret bolsa onu ilki 3 sany san okan, ondan soň bolsa 4 sany, soňky 4 sany okan. Meselem şular ýaly. 8069478. Ýene bir gede okaýan 8069478. Egerde telefon belgisi 11 sany belgiden ibaret bolsa onu siz şeýle okamak, onda size şeýle okamak maslahat berýän. Yani ilki 3 san okan, ondan soň soňky 4 sany, ahyrny bolsa da iň soňky 4 sany okan. Meselem şular ýaly. 13851897623. Şunun ýaly ilki bilen 3 tane belgini okayan, ondan soň 4 tane bilelikde okayan, ondan soň ahyrny bolsa da şu soňky 4 belgini okamaly. Telefon belgisini okulşy barada öwrenjek, buňky öwrenjek zatlarymyz şundan ibaret. Gelin indiki sahypa geçelim. Gelin bolsa modal olup bölegi ba hakda öwrenip geçelim. Modal olup bölegi ba buyruk sözlemi ahyryna gelip birine maslahat bermek ýa-da buyruk bermek anlatýar. Yani sözlemiň ahyrynyň ýumşak ýanglanmasy üçin hyzmat edýär. Gelin bu meseleleri bile okaly. 这儿没有人，请坐吧。谢谢。
Sözden Türkmençe tercüme edemde. Bu yerde adam yok. Oturun. Minnettar. Şişe. İndiki mesela 今天我们在家吃饭吧。今天我们在家吃饭吧。好. Sözden Türkmençe tercüme edemde. Bugün biz öyde nahar edineli. Ya da öyde nahar yeli. 好 bolar. İndiki mesela 我现在给他打电话。我现在给他打电话。他在工作呢。你下午打吧. Madalunuk böyle hakta öğrenecek tatlarımızdan var. Gelin olsa enlik takip geçelim. Görýän bolsaňyz bu ýerde bir näçe şunki öwrenen dialoglarymyz ýerleşdirilendir. Bu dialoglar siz rollara bölünip taşyňyzdan okap bilirsiňiz. Endiki görnükmäge geçelim. Bu ýerde görýän bolsaňyz bir näçe ýani 5 tane soraw berilen, bu sorawlary siz edil häzirki adyňyza görä jogap berip bilersiňiz. Gelin ilki bilen men bulary okap çykaýyn. Siz bolsa öňsürip diňläň. 大卫在做什么呢？昨天上午他在看书吗？他们都喜欢看电视吗？李老师的电话号码是多少？şu yerdäki 电话号码 bolanna telefon belgi diýen manyny anlatýandyr. Hawma diýmek ol belgi diýme anlatýar. 电话号码。李老师在做什么呢？bu sorawlar siz edil häzirki adyňyza görä jogap berip bilersiňiz. Indi köňerlikmäge geçýäs. Bu görnükmede bolsa, bu sapaň dowamyna geçilen bellikleri we täze sözleri ulanyp şu suratlary suratlandyryp bilersiňiz. Bula 3-nji görnükmäniň 1-nji bölegi. Bu görýänimiz bolsa 3-nji görnükmäniň 2-nji bölegi. Şu ýerdäki anni diýip okalýan söz ol adam ady, ýani şu gyzyň ady. 2-nji bölegi bolsa yani şundan ibaret şu boşluklara siz bu sapaň dowamyna geçilen bellikleri täze dolanyp sözlemeyi doldurup bilersiňiz, sözleme ýasap bilersiňiz. Gelin indi bolsa pinin hakda öwreneli. Pinin hakda bu öwrenjek zadymyz ýani 3 wowundan ibaret bolan sözüň tonlarynyň utgaşyp gelişi. Başlanjy bogunyň 2-nji tonuna gelişi. Yani 3 wowunly sözlerdäki başlanjy bowun 2-nji tona gelende nähili okallar bu hakda öwreniriz. Gelin men bulary okap çykaýyn. Siz bolsa insert diňläň. 研究生弹钢琴图书馆维生素银行家韩国人韩国语人民币游泳衣游泳池游泳馆牛仔裤魔术师服务员博物馆明信片başlanjy bogunyň 2-nji tonuna gelişi şundan ibaret. Insert diňläsiňiz diýip umyt edýän. Indi takip edeceğiz. Gelin indi bolsa ýöreki hieroglifler bilen tanış bolyň. Bu görýän hieroglifimiz ol r diýip 4-nji tonuna okalýar. Bu hieroglifyň
Hieroglifin şekli günün şeklini. Günün şekline mengdestir. Yani bu hieroglifin asıl maniyeti hem günnime anlatıyor. Hieroglifin yazılışı yerde yerleştirilen ama önsel seredin. Bu gören hieroglifimiz olsa ol mu. Mu tip dörünstan okolar. Bu hieroglifinin şekli yani şu yerde gören olsanız gözün şekline mengdestir. Hazır kıvatta ol şu görünüşte yazılır. Yani bu hieroglifin asıl maniyeti göz diýmegi anlatýar. Mu diýmem okolar. Hieroglifin yazılışı şu yerde yerleştirilen. Enik takipa geçeceğiz. Bu yerde gören olsanız bu hieroglif yani si deyip ikinci tane okolar. Si hieroglifinin asıl maniyeti bir zady öwrenenden soň gowy ökdeleýän çäň, bilýän çäň öwran gaýtalamak diýmekdir. Häzirki wagtda şu bilen si hieroglifleriniň arasynda tapat ýok. Iki hieroglif hem öwrenmek, okumak diýen manylary anlatýar. Hieroglifin yazılışı öwren aňsat çylşyrymly däl, ýani şu ýerde yerleşdirilenler. Bu kitapymyzyň dowamyna ýani şu gören iki tane açarjyňlar hakda öwreniriz. Bu açarjyň ady ýani oňa rızıpang diýip adlandyrylýar. Yani bu açarjyk esasen wagt bilen baglanyşykly hierogliflerde duş gelýär. Gören olsaňyz şu hieroglif ýani min diýip okalýar. Ol ertirki, geljekki, indiki diýen manylary anlatýar. Bu bolsa şy olsa wagt diýme anlatýar. Indiki açarjyk oňa muzipang diýip adlandyrylýar. Yani muzipang. Bu açarjyk esasen göz bilen baglanyşykly hierogliflerde duş gelýär. Mesela şu gören hieroglifimiz ol ýän diýip okalýar, ol göz diýmekdir. Bu gören hieroglifimiz bolsa ol şrey diýip dörünsdan okalýar, ol bolsa uklamak, ýatmak diýen manylary anlatýar. Şu ýerde gören bolsaňyz bir ýumuş berilenler, ýani iki adam bolup şu gören sözlem guruluşyny ulanyp dünki eden işlerinizi biri-biriňizde aýdyp berin. Ana şu ýerde meselen berilen, gelin bu meselemi bile okalyň. 昨天下午5点你在做什么呢？ 昨天下午5点我在学习呢。 Şu meselemde görüşüňiz ýaly. Şu sözler ulanyp, yani şu sözlem guruluşynyň içinde ulanyp, biri-biriňize sorag berip, sorag jogap alyp bilersiňiz. Böyle indiki ýumuşa geçeceğiz. Bu ýumuşda bolsa siz yani her tapardan 3-4 adam bolup biri-biriňizden telefon belgiňizi sorap, belli şu tabliçaň içine belli edilen bellikleri her tapardan bir adam çıkıp insanına habar vermeli. Mesela şu yerde gören olsanız birinin adı Xiaowang, onun telefon belgesi şu yerde yerleştirilir. Sapağın devamını da aytıp geçipdim. Eğer de telefon belgesi 11 saniye telefon 11 saniyeden ibaret olsa onun ilki 3 saniye okan, ondan soňky 4 saniye, ondan soň bolsa ahyrky 4 saniye okan. Mesela şular ýaly. 130 0135 1290. Telefon belgesiniň nähili Hatayça nähili okul şakda gowy öwrenýärsiňiz diýip umyt edýär. Bugünkü 13-nji tapamyzda öwrenjek zatlarynyň ýaşly seçilerden bary. Eger de bugünkü videomyz size Hatay dilini öwrenmäge adadygymy kömek eden bolsa, onda like atmagy, dostlaryň bilen paýlaşmagy unutmaň. Eger de şunkü videomyzda değişik soralaryňyz bolsa, aşağıda tekrar alyp bilersiňiz. Ana näme, videomyzda görüşýänçe hoş sag bolun.